Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 23-nji maý hepdeniň seçilme güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Şu gün men size Farhat Meýmenkuliýew nirede? Egerde Farhat Türkmenistana deportasiýa edilen bolsa, onda biz näme kömek etbiler diýip ine şu arada gepleşip geçelim. Ine birinji başlary şundan, Farhat gitdimi ýa-da Türkiýede? Benim şunu söyleyeyim. Yine mass medyada bir topar maglumatlar var. Biz o varda häzir aýratyn görüşürüz. Ýöne bir diýjek bolýan zadım gepe başlamakam, ýa-ki şul video gepleşige başlamakam söýledim. Prosedura nähil bolmaly, ýagni Türkiýede. Egerde bir dokumentsiz bolanmasa, onu tutsalar, onu ol adam ýa-ki egerde ýerli kanunlar bolanmasa, onu deportasiýon lagera goýýarlar muny, ýa-ki tuzla we onu iş açýarlar. Ol işde ýa-ki 7 gün içinde ýa 5 gün içinde netije çykarylýar. Ýa-ki sud bolýar. Sudda netije çykarar. Şul adam deportasiýa edilmeli. Ondan soň 15 gün aralyk ýa-da 10 gün aralyk ýa-da 20 gün aralyk ýa her döwletde dürli möçber günler şoň esasyna şoňa öz hakyny goramana, ýagni mümkin ýalňyş ýa-ki netije çykarypdyr. Şu öz hakyny goramany mümkinçilik berýärler. Şul adamyň kanun syýasatyna öz hakyny gorap, şu 10 günne advokat tutup ýa 15 günne advokat tutup ýa-ki näçe gölkedip şonu suud etmese, onu netije ýagni birinji alınan netije güýje girýär-de şol adam deportasiýa bolýar. Ýöne beýle alıp deportasiýa edilen ok hiç bir adam ýa onu düzgün bar. İkinci, egerde sen öýüňe gelip polis elin gaňyryp naruşnik takyp akydýan bolsa, onu sen hökman suratda ýa-da ugolovny iş, ýa-da terrorçylyk iş, ýa-da ekstremizm ýa ýene bir jenaýat, uly jenaýat işiň, ýa-ki podozrеваемый diýär-de, ýa-ki şul jenaýat işiň adam diýip gelip sen tutsak edýärler. Egerde bizim bir vatandaşymyz ýa-da konsulluk bölümi ýöne aýtsa, ine şu bize azar berýär, ejimize söýýär, ýa ýene birimize söýýär diýip aýtsa, onu bu işler prokuratura geçirilýär, prokuratura jaň edip çagyrýar, sen gelýän, ine şu ýerle ardaba düşündür şalýar, netijelýär we suwda geçirýär. Suwda ýene ýerli suwda şu zatlar seredilip, ýagni karar çykarylýar. İki tarap ham şu ýerde adwokatlar bilen oturup, ondan soň bolsa, ýene de 10-15-20 gün bar. Ýagni eger netije näde alynan bolsa, haýsam bolsa bir tarap, ýene de şoňa reklamasiýa edip, ýene täzeden garalmagyna bar. Ondan utulsaň, on ýokursyna egerde şäher suwdy bolsa, velayet suwdyny ýülenip bolýar. Velayet suwdy bolsa, ýokary suwdy ýülenip bolýar. Ahir ýokary suwda ýetip, ýokary suwda karar çykarlynça şunu suwd bilen ýa-ki geçirip bolýar. Indi genin Ferdeniň Farhadyň meselesi şul Türkiýedaky kanunlaryň we kararlaryň we ýa-ki konstitusiýanyň esasyna edilim ýa başgaça edilim. Ine her hil versiýalar bar. 6-njy gün akitdiler, bugün akitdiler, ertir akitdiler. On hiç hil tapawy ýok. Ahir akitdiýan bolsalar, haýsy gün akitdiler. Ýana dogry. Gelin biz serederiň. Egerde 6-njy gün akitden bolsalar, onu 5-nji gün tutup 6-njy güne hiç hil prosedura etmen gün akitdiler. O ogrluk diýilýär. Bir adamy bir döwlet beýleki döwletden ogrlap gaçdy bolýar. Beýleki ýa-ki Türkiýe döwletem şu döwlete kömek etdi bolýar. Sebebi Farhat Meýmenkuliýew terrorist däl, ekstremist däl, narkoman däl, drog satýançy däl, ýa-ki mafiýaň başlygy däl. Hatta olaram tutan ýagdaýynda suwd bilen ýa-ki geçirip alyp gidýärler. Egerde ünsveren bolsaňyz, ine Cuma taparyň ýagdaýyny biz 6-7 günläp, 10 günläp bilmedik, ýöne şu ýerde şu prosedurary geçirip Özbegistan halky alyp gitdi. Ýa-ki Özbegistanyň hökümeti alyp gitdi. Ýöne Farhadyň meselesinde biz birinji günden bildik. Farhadyň meselesinde birinji günden oğlanlar ılgap ýanynaky, adwokat ılgap we şu işler ýa-ki gidip durdy. Şonda da şu ýaly naruşaýny boldy.
Inni men size bir kan material okuyayım. Yine vatandaşlar bir minut. Şu materyali vatandaşlar, yine Туркменский фонд yazdı. Şun срочно блогер Фархат Мемкулиев депортирован из Турции в Туркменистан. Унферм. По сообщениям нашего источника, Фархат Мемкулиев Дурдыев, задержанный турецкой полицией в пятницу вечером 19 мая, был депортирован в Туркменистан в субботу 20 мая. Bir günden sonra iverildi diye. Это видно в единой компьютерной системе Турции, куда заносится вся информация по задержанным. Şuraya men efir edemde hükmantı uğratta bir canı diye sebebi basen canlı etti. Это видео в единой системе сообщил активистам местный юрист. В этот день из Стамбула в Ашхабад были выполнены два рейса. В 17:40 вылетел пассажирский самолет туркменской авиалинии и в 20:30 турецкой авиалинии. Поскольку доверенное лицо Дурдыева, некий Юнус, за эти дни не смог дать конкретную информацию, нам пришлось искать альтернативного турецкого адвоката. К сожалению, в Турции в выходные дни юристы ограничены в доступе к получению информации о задержанных. Адвокату только сегодня удалось уточнить судьбу блогера через базу данных. В настоящее время он выясняет причину задержания и факт депортации. Ünferim, şu yerde ben iki sözde düşündürsem, Helsinki fond hiç yerden maglumat alıp bilmeyen son gönlün gönü advokat iyi veriptir. Bilmeyen ne molka farkada. Yöne kıynansak da advokatı birinci gün bir minut men şuna yazayım da men cevap berbilem deyip yöne kıynansak da Helsinki fond birinci gün veriyor advokat. Ne yapıp Helsinki fond tutulan vakti derrol kontakta girip advokat berip kömek etmedi. Ne yapıp hem medat kutoron son yankı eğer 6. gün gidelim olsa birinci gün iyi veriyor da derrol ılgap yankı maglumatlar bağlaman gün peçade ediyor. Halkı korkudu. Ne mi sebepli? Eğer kömek edecek olsan belirtilmeliler. Kömek edecek olsan yankı şol adam tapmalı ya da birine tapmış şol adam demeli. Bu aktiviste canlıktan hemmeler bilip dura Yunus ne mediya ne eyle diye yani Farhad'ın nomunu koydum ben Bahtiyar. İstedik bak canlık bolya. Adamlar canlı diye kömek neme diye gürleşip dururlar aktivistler. Neme kıyın oluyorlar mı? Canlı bilip şu atlar anıklap ve sinkronla kömek etmeli. Eğer ol yaşa olan yani Farhad'ı adat edecek olan pul çıkarıp ılgap birinci gedek ömrünü ediyen işi olsa onun konsultasyon vermeli. Onun kömek vermeli. Onu yalana çıkarıp birinci gün kahraman bolmalılar. 3-4 gün geçen ton. Şu vakti kömek etmeli. Edilen ok mu? Onu şunun kontaktı girip yine bir daha şeyli maglumat var. Şeyli maglumatını sen veriyen anıkla şunu oğlunu mu akıdırlı mı bağ mı ne ilmi deyip sormalı. Yani onu kömek oluyor. Bu Turkmenistан fondun edişi halka karşı hareket edişi oluyor. Bu Helsinki fondun edişi adam sayılaşı oluyor. Bir adamlara kömek ediyor, dur sultana kul görüyen adamlar belki kömek eden o. Böyle olmaz. Halkara kurumlar, pravzaşita neutral olmalı. Nemçip ol oral şekkeli aeroportta oturanlar bize söylüyor. Şol adamlar ay hem medadını kontrolü taklap durur. Bizim bir zat demek etmiyor. O nemçip bize söylüp yatıyor. Biz onu zat diyem yok diysek. İmsim yani hem SMS'ler yığına pozup zaten kaçtılar. Böyle edilmeliler. Biz Turkmenistan'ın bar yok, özümüzü korap biliriz. Gep onu der. Yöne biz şollara inanmalı mı? Dayanmalı mı ertirküne? Yine şol soru. Şunun için men Helsinki tanqitlap aydamam. Men umum pravazashita aydam. Pravazashita neutral olmalı. Bizim Helsinki fondu yatırıp biliriz. Hazır hemme Amerikan hemme fondlarına hat yazıp aytsak bol geçen dağıttı. Bu adam sayıladı desem şunun grantlarına mı yatırıyorlar? Biz bizde fikrem yok. Biz o zatlarda adam değil. Biz halkımızla görüşüyor. Görüş olanlar, aktivistler, opozisiya, partiler öňde görüşüyor. Ranyny bolsaň ýygyňdan pravazajyda sen alyp çykarýar da sen kanuny gorýar. Egerde bir kanuny bozulsa biz oňaýsak, ol ýuridiski beýle halkary gurumlar bilen şol kanunlary ýa-ni
talep edip, zat edip, görüşýärdi, batışlar edýär. Bütün dünyada şeýle. Anem Türkmenistanda beni de. Bolýar. Geldi karizma, sesem yok, İsam yok. Ola aktivist tutulsa gitdiýär. Hatta yani kıymetinde bir piçat etmeli, yine tutulur zat deyip. Men näçe şu zatlar aýdýan? Maňa tapaw ýok, şu provozasiýete bar ýok. Gep onda däl. Biz bile kanunlar gorap, ýa-ni adam haklaryny gorap, bile işleýärmi? Bize şoňa görüşýär. Onu sizem onu gorayan bolsaňyz, onunla bir sinhronla işlemeli. O beýançylar var, hatta daha da maýdanlyk Türkmen News Kronika bir sutka geçenden soň bir açyk informasiýa berýär. Şeýle boldy diýip. O Türkmenistanda traktor döwülse, derrew onu ýanky plan ýerde plan kalgoz traktor köçeden geçende döwüpdir, ýykylypdyr, edipdir, beýipdir. Näme gara o maglumatlar? Katastrofiçki maglumat, Farhady tutdular. Katastrofiçki maglumat şu arada bütün dünya ýanlatmady. 24 saatdan soň ýanladylar. Olum gowdal. Men sizi tankid edemok. Nämetden şonu edim. Ýöne halk görýär bu zatdy. Görüşýäňizmi? Gollan. Özüňiz bir nomenklaturyny elita bolup gyrada durup ýa-ni etçiňiz etmeliler. Ya görüşýär, ya görüşmeliler. Görüşmeýäňizmi? Özüňiz görüşüň. Biz siziň bilen görüşendik, biz özüňizler. Ne şowrunlar. Farhatda görkezdi bizim ýa minuslarymyz ýerde. Bizde de minus bar dewletde. Menem ona maýdaýyn. Bir topar maglumatlar her kim bir zat ýa bardak. Elbetde. Ýöne men bir zada düşündüm. Şu mesele şu bolanlar ýa şu zatlar bizim gowşokdugymyzy gördük biz. Ne şoň üçin men size şu videony ýapýan. Gelin bizim öz çykyşymyza gaýtyp gelelim. Vatandaşlar, seyredin. Pardon. Ine seyredin. Farhadyň ýanyna ýolnaşlary birinji gezek şu işler edýär. Şular indi hakykat nirde men şoňa geldim häzir. Her kim bir zat diýdi, gitdi, geldi, ýitdi, allar Türkmenistanda basdylar, atdylar, ýygnadylar, hemme zat diýildi. Bir topar anomaliýa bar. Söz ýok. Ine Farhadyň ýanyna ýolnaşlary ylgap ýörler, görürler, adwokat bilen, 2 san adwokat bar. İslenip adam şolundan habar tutup bilerdi. Biz tutup durduk habarlary. Ine olanlar soňky maglumatlary boýunça men videoda görýän, maň videoda jaňa diýerler görkezýärler. Şolar İstanbul Vilayet Polis bölüminiň öňünde durdular. Ýerden alyp geldiler Farhady. Şöyle 6 adam. Şoň bir adamy ýanky Farhady alyp içine girdi. Adwokat baryp goşuljak bolup adwokaty iltmediler. Adwokat daşarda durdu, ýa-ni kabinetiň daşynda durdu. Şular 4-16 nolu çykyp Farhady bir uradiýat deportasiýa etýär diýdi. Adwokat şokda. Bu ýaly ýa-ni halkara konwensiýalary, kanunlary, yerli kanunlar bozýarny men birinji gezek görýän şokda diýdi. Bu ýaly bolmalylar. Men salmadylar, men adwokat şoň. Ine so çykan tamam benim akdiyat diýdiler diýär. Şolar şunu akdiyat ine ýa Tuzla ýa aeroportda ha görürt ýolda, samolyot baý bolsa aeroport bolmasa Tuzla akdiyat diýdiler. Bular Tuzla gitdiler. Farhadyň ýoldaşlary we adwokat. Tuzla bar gördüler, ýok Tuzlada. Aeroportda gitdiler. Aeroportda bardylar. Adwokat ýanky jaň etdi, şöyle birişdirip başlady. Men adwokat, ine şu adam adwokat diýip deportasiýony bölüm, men şöyle oturdum. Men şoň funksiýasyn bilýän näili işleýär, telefona bagymy ýokmy, telefon et bilýän et bolmak. Men hemme zat öwrendim şöyle bolmak. 3 sutka boldum şöyle. Oýra barp bolanok. Nurman adwokat iýerine bir günläp garaşdym. Ýarty ýoluna da ýetilmedi. Bir topar kontroller bar. Adwokatym bar bilmän jaň etdi. Howa türkmenler ba diýdi. Aýdyp biljekkä atlaryň hakym ýok. Ýöne türkmenler ba diýdi. Ine şu günü adwokat ofitsialny zapros etdi. Şol zaprosy adwokat ýagny neme Tuzlada zapros etdi ofitsialny. Şu ýerde oturun bolsa da haýdatada çykdy, haýdatada gitdi. Ofitsialny berin. Egerde ba bolsa ýazyn, maň hemme rişenleri gerek. Решение депортации. Polisiýa da aýdypdyr решение. Nämeň esasynda deportasiýa edilmeli bolsa edildi, ýa edilýär, ýa ediljek. Hemme zatlar gerek.
Bular wagt çekçek bolup, 4-nji gün gelin mesele berelýär. Biz ahir alar o dokumentleri. Şoň üçin biz tasdiklap bilemdik. Farhat gitdimi, bardymy, sistemada barmy, ýa-da häzir bize dokumentler bilenok, şu urudan soň bize berjek bolýar. Biz bilemdik. Advokat şokda, şunu göreni, şoňla tamam, hiç tat ýok. Gitdi. Mümkin muny tuzlak gitmän ýene adliýine de başga adliýine saklap durlar. Olam bildi ýok. Ýöne üst saçylar. Gep mundan da. Prinsipialna bir zat anyk. Farhat Meymenkuliýew Türkmenistana ya gitdi, ya gidýär, ya ýolda. O gidýär. Biz onu saklap bilemzok. Biz bu prosedurany saklap bilemzok. Biz bu prosedura 2 sany prezidentiň arasynda çözülýär. Diňe şolar saklap bilýär. Ministrim saklap bilenok hiç adam. Sebäbi Farhat Durdyýewiň işi ol bir vatandaş beýle künsüne vatandaş arda ýazy, o zat däl. Hökümet meçhuruna ýokarda çözülen mesele sebäbi kanunlary seýden oklar. Onu aňardan buyruk bolmasa hiç bir ministr, hiç bir departman bölümi özüne gahrmanyk alyp kanun bolmaz. Siz bilýäňiz. Şoň üçin muňa Farhadyň ýanyna ýollaşyň güýji ýetmejegi belli. Muňa adwokatyň güýji ýetmejegi belli. Ýöne biz onu öňünden bilmedik. Ol bir. İkinci. Indi men hemme zady düşündirsem, şu zatlary indi bolup geçen zatlar analiz etdikden näme biz diýbilýär? Haýat netije çykarylýar. Birinji netije. Farhat gitdimi? Ya toşna şunu diýär, ya erti gidýär, ya 6-njy gün äle bazyny gitdi, ya ine 2-nji gün gitdi. On hiç ilmanysy ýok. Ol gidýär. Ya bardy, ya barbotir, ya erti gidýär. Şu gün 20-30-da reis bar, Türkiýanyň samolyody, erti ýydan Türkmenistanyň samolyody reis bar. O gidýär. Onu saklap bolmaýar. Ine özüň gaýdyň, şu 6-njy gün gitdim, ya 1-nji gün gitdim, ya 2-nji gün gitdim. Näil tapawdy? Hiç ýeli. Ba tapawdy, küçük tapawdy. Onun için çıkış edip ol ýanyna ýoldaşlaryny kritik edip zat edip ýörmeliler. Onun hiç ilmanysy ýok. Egerde biz şonu eden ýagdaýymyzda biz Farhat Durdyýewiň dassiýasyny şeýle bir kapalar, hiç bir halkara guruma barmaz şoň ýanyna. Şonu halas etdi. Ýok diýer. Bu dassiýa meniň üçin nimerek diýer. Kaparak iyi var şu dassiýa men barasym menen okdyp gaýtyp muňa kömek etmän ziyan eder. Akıllı hereket näme? Farhat Durdyýewi akitdiler. Oňuň biz dol utulmadyk. Biz bir prosedurda utulduk. Indi ikinci prosedura başlady. Türkmenistanyň içinde. Suud, Türkmenistanyň içinde ýa-ni Derňöw, Türkmenistanyň içinde hemme prosedura başlady. Biz dowam etmeli. Biz çykyş etmeli. Biz gollamaly. Men şu düýün kaýdyşmaýaly. Blogerler tapyp, arda ýazyp, protestler edip, biz polny gollap gitmeli. Biz durmaly. Biz öz ýa kömek etjek adamy topulyp onu ýenjip, urup näme tol? Maskara bolup bir samsyklygymyzy görkezip näme tol? Ya biz häzir pravozashitat napadat edip olaryny bir näme tol? Tok ýok. Ýöne biz ýalňyşlarymyzy analiz edip gaýdyp bulara zat bolmaz ýaly arada gaty işlemeli. Biz revolýusionerlerden beter ýitip bolmaly. Ine mundan tolka. Şoň üçin Farhan şu gitdimi ya 6-njy gitdim ya da başga gün diýäm ya da erti diýäm on hiç il tapawy ýok. Salamu aleykum Serdar. Gurumsoň. Men häzir çykyşymy oturyn, oňa güleşeriz. Ýa-ni ikimiz şu meseleler boýunça. Bolýarmy? Men bir netije aýyn, hormatly vatandaşlar. Ine ikinji netije näme? Farhat halat etmek üçin işler uturmak. Biz bir prosedurany utulduk. Inni biz Türkmenistana suud bolmaly, Derňöw bolmaly ikinji prosedura geçdik. Ýadyňyzda bolsa Allah berdi, Peygamber berdi. Biz görüşdik ha, soňuna çelli. Çykardyk Türkmenistanyň içinde. 4-5 ýyl batyrly bolýan 2 ýyl 7 aý oturupda çykdy. Egerde biz Farhat üçin görüşüp dursak, egerde biz ýaňlantyryp dursak, egerde biz halkara batyşlar etsek, onu urmalylar, saklarlar, gorkarlar, ellemediler, ýa jogap bermeli bolar.
Şaňmy? Tapawudyny. Ol WPKJyň daşy işler wagtlanýa ministriň aýdýan kepleri, poklary ýalan bolup çykýar. Ýüzüne batarlar. Ýalan söýleýär. Şoň üçin biz görüşmeli, görüşden gitmeliler. Diňe görüş bizi ýeňişe getirýär. Görüşmesen, bir-birini uruşup ýörseň, söýüşüp ýörseň, bir bardak kolhoz bolýar. Her wagt aýdýan gurumçylyk görüşme. Ine gurumçylyk görüş. Birini ýa söýüp nimet bursaň, gurumçylyk görüş däl. Onun tok ýok. Ýöne ýa-ni geçirilen ýalňyşlary izuçat edip, analiz edip, indikide bolmaz ýa görüşmeli. Biz görüşüň täze derejesine çykýar. Dogry düşünün. Biz duramyzok. Utuluşy ýokdur bu ýerde. Täze derece çykýar. Gurbanyl çykdymy, bizden böküp çykmaly. Ana şu ýaly. Üçüncü, Farhadyň wakaty nämen görkezýär? Türkmenistanda kanuny hormat edýän hökümet ýok. Türkmenistanyň basyp alan banditler bar. Ataly oğlu kişi we onuň ýanyna bir näçe adamlar bular banditler. Diýmek, biz öz strategiýamyzy üýtgetmeli. Şoňa görä. Bular bilen kanun ýerine kanunly, kanun ýerlerine däl halkary gurumlar bilen başgaça görüşmeli. Biz strategiýany üýtgetmeli. Aýratyn gurun eder. Dördüncü, nämen görkezýär şu netije? Görüşen aktivistlerde pravazashita yok. Saylanan pravazashita käbirlerinde bar. Hiç fond kömek etmen halk korkuzu şu gerek. Adamlar saylya kime kömek etmeli, kime etmeliler. Geldi Karahistan wapşe o nadejda da bolmalylar. Sebebi bize görüşenlere, kösenenler, yaralanlara kömek bolmasa ol Türkmenistana ýa-ni bir kanun edilenlere kömek, ol spesçi kömek. Ola kömek etsem, ýene de kömek etki bermeli, onun tok ýok. Birinji bilen görüşen adamlara kömek etmeli. Birinji bilen pravazashita öz uğrunu çalışmaly. Görüşen aktivistler bilen plotna işlemeli. Egerde hiç onu başarmayan olsa, biz özümüz pravazashita bölümleri açmaly. Ya da bir pravazashita işleyen, bir kişiden pravazashita yıkılmalı. Biz bir zat etmeli şular bilen. Bunu ýaly işler gidip bilmedinni. Bolmaýar. Bizim täze strategiýamyzda olar izah edýär. Demek olar biz düýbünden işlemeler şolaryň tok ýok bolardy bize. Şoň üçin biz bir analiz edip görmeli. Hes fondum analiz etmeli. Ýa-ni geldi karizm analiz etmeli. Niye hil halk başka derece geçe biz nämet bilýär? Biz ýetip bilýärmi ýedinden gorapçylar ýa biz güýjümiz ýokmy? Olaryň boyun almaly. Olly. Bu hakikat, hakikata seyretmeli. Hiç fot näme iki adam görgüler nämetsin olur. Başaracak dağıtları yok köp. Bütün halkın pravazashitasyny oňup bilmedi. O mümkin näme? O dogry. Diýmek biz bir strategiýany üýtgetmeli. Diýmek egerde bizde saýlanan zaşita bar bolsa biz onu şoňa baka başga dağıtlar etmeli. Biz üýtgemeli strategiýany. Ýöne diýjek bolýan Türkiýede adamyň pravazashitasy ýok, şuň adwokat aýtdy. Gün aýtdy, pravazashita ýok diýdi. Şoň üçin Türkiýede aktivistler biz siziň hemmäňizi ýetir 22:00 Türkiýe wagty bilen Zoom'a çagyrýar. Maňa köp aktivistler jaňa diýe näme etmeli? Oturup maslahatlaşaly, täze strategiýany almaly. Könüçe işlep bolmaýar. Ine. 5-nji Türkmenistan'ı basyp alan Ataly oğul, Gurbanly we bandit we serdar banditler daşyna beýleki paraxorlagy ýygnap bir klan ýasadylar. Biz olara garşy başgaça görüşmeli. Bizde variant ýok. Biz özümiz strategiýany gurmaly, täze görüş strategiýany. Ine şoň üçin ertir 20:00'da Türk wagty bilen biz hem aktivistler çagyrýar. Diňe Türk däl, hemmeleri. Hereketlerin ýolbaşçylaryna, aktivistlerin ynanýarlaryna syrkan berer, kimi getirýäňiz jogap berýäňiz. Ertir agent gelmesin aramada, ýa-ni çapakçylar gelmesin, çepekçiler gelmesin, hiç kim gelmesin. 6-njy Türk hökümeti halkary kanunlar bolýar. Biz bular ýaly zatlar halkary gurumlar bilen işläp bütün dünýä ýetirmeli. Egerde biz imsim utulluk diýip, şarpagallyk diýip ýatyp otursak, bular dowam ederler. Sebebi Türkiýe bilen kanun esasynda
görüşüp bolýar. Ýöne Türkmenistanyna kanun işlemek, näme görüşjek? O ýerde strategiýany çalışmaly. O ýerde Türkmenistan kanun esasında kime jogap berýär? O ona jogap berýärmi? O beýse jogap berýärmi? Diýmek o ýerde görüşmeli. Diýmek käbir zatlary başgaça işlemeli. Türkmenistan içinde näme işlemeli? Täze strategiýa gerek. Ine şu ýaly 6 tane netije çykaryp berdim men. Biz maslahatlaşdyk şu bütün günümüz bilen biz maslahatlaşdyk. Ýa-ni adminde bizim adamlarımız bilen şu bolup geçen zatlar bütün opozisiýany gowy silkeledi. Farhat неоднозначный aktivist. On eden ýalňyşlar ham köp, eden gowy zatlar ham köp. Ýöne bizim aramyzdaky adamy gidirmeliler. Biz görüşmeli, emosiýany hemme zat gyraýmaly. Kim bolaýsyn? Bize de maňa da ine söwdi. Bilýän. Görüşýäne. Unutdum ha wagtlaýynça. Şuryaly haçanla şurya betbakçylyk gelenine türkmeniň bir gylygy bardyr. Ölen bolsa bergilen bolsa şöyle oturup ýanky gonum çykdy, molla torýar, şuň bergisi kime bar diýse, hiç kim gülýänler. Mertçe oturunlar. Geçirdim diýip. Şuryaly bizem geçirmeli. Adam ölümü var ya. Adam Türkmenistan türmesine var ya. Özem ýöne baranok bir kiçik jenadi işedip görüşüp bar ya. Golamaly ony. Başgaçy ýok. Ertikün men bolup bilýän, Serdar bolup bilýär, ýene biri bolup bilýär. Onu tapady ýok, biz gollaýmaly şonu. Ine şu ýerde atlary biz ýetirdik. Soňky edemäýän. Gitdimi Farhat, gitmedimi? Toşna gidýär. Toşna muny saklap bolmaýar. Ya ertiden tutuşa, ya şunun uçondur, ya düğün uçondur, ya da Türkmen Helsinki'nin aydışyalı 6. bitti. On inni tolku yok. Gidiye bul. Şunu koruyan advokat tasdikladı. Hiç adet bulmuyor. Ne şunu ben size getirmek için şunu çıkış ettim. Serdar hoş geldiniz. Başlan. Sağ ol, hoş boldun. Salamu aleyküm vatandaşı. Devam ediyor mu Rada? Yo, ben inni aytjak da adım aýtdym. Ýalňyza sizden bagşlamasy uğradym. Sizin goşjak da adymyz bolsa, ine söz sizden aýdym. Elbette Murada hemme sözün netijesinde bir rada gelýäs. Bu Türkmenistanyň halky bolup biz diýip oňorýan bolsak we biziň ağzy birligimiz hem bizi erkinligimiziň, gelejegimiziň ýa-da 100 ýyldan soň dörecek Türkmen nesliniň täze 100 ýyldan soň doguljak çağlarymyz üçin gowy gelejegi gurnamak üçin bu biz bolup jemlenmeli, onuň garşysyna geçmeli. Doğru. Ene 7-nji bellekke şakladym, gaty dogry aýtdyň. Aktivistler, grazdan aktivistler, ýöne halkynyň bir aktiv adamlary, bizler syýasatçylar halkyň ynamyny köprek almaly. Onun üçin näme etmeli? Bizim strategiýany çalışmaly. Düýpräk işlemeli. Diýen zatlarymyzy bu analiz edip diýmeli. Barlap, halkyň ynamyna ýerýärli. Bolamda okmy, bolan ok diýmeli. Oňaramda okmy, oňaramda ok diýmeli. Şeýle biziň edýän işimiz biz boşlar hiç kime. Bizim bir halkyň wekilleri. Bizim öňe çykdyk, bizi itelýän hem ýok. Bizi ýöne saklayan we bize garşy görüşen iksan jellat bar. Bize direk ýok halkdan. Golum ýok. Biz görüşýäs. Ya diýmek biz inte halkyň işläp bilemdik. Biz şonu gowulaşdyrmaly. Ýöne halk hem öz tarapyndan bir zada düşünmeli. Gurbanoğlu bilen Serdarda halkyň geljegi ýok. Ene düýün Gurbanoğlu näme anlatýar? Öz şäherindäki gidip ýanky bir sentr açýar. Hemme işler taşlap, hemme ýanky halkyň ýagdaýy, döwletiň ýagdaýy agyrlygyny ýanky ep berip gidýärde öz sentrini açyp şo ýerde ýanky gowjak kaka boljak bolýar, hakyky milli lider boljak bolýar. Ýene bir zat idiot. Hiç şu bilen biziň geljegimiz barmy? Ýok. Halk düşünmeli. O çepekçiler diňleten şular bara, zulmüň şeytandan getirsen şoňa çepek çalar ýörler. O sadaka abязанлар, hökümet abязанлар,
ol hökümede emheme abazyny şartlyk şyflar. Olar wara zulmü şeytany eterden aýagyna ýykylyp öwürdürler. Hökümede şeytanyň aşy gitmän diýip. Hökümet näme? Halk. Gurbanyň serdar däldir. Biz eger biz jogapkärçilik almasak, biz birek-birimize kömek etmesek, öňe gidýän adamlara finans diýerek, el diýerek, söz diýerek bolmasak, näme bolsun? Hiç adam bolmaz. Menin borcum ýok. Şu ılgap giýjegini soňky 48 saat ýatamam. Giýjegini şol ýani oglanlar bilen farhat. Başga içemedinmi? Gepim tümek ýeri halkymyza da ýüzlenýär. Siz islemeseňiz şu zatda bolmaýar. Biz müň ylgaly, müň farhat ýaly oglanlarymyz ýygnalsyn, tapagy ýok. Men dünkü günde bir ýere ulaşdym, Türkmenistanda. Gasy dogry bellek geçdi. 1914-nji 10-njy ýyllarda ýürüýtirilen Tekinski polk bardy. Birinji Piotrda, ýani pardon, Orsun nimesinde, ýani paçatyna ýürüýtirilen Tekinski polk bardy. Ine şo ýerde ýazylygy men özüm inanman açyk gördüm, bolýan şöyle ýazylygy. Şol Tekinski fond ýani nimen konny armiýanyň adamlary şeytan ýaly. Bular gelse gaýdyrsy batyr. Ýeňip bolmaýar bulary. Нечеловеческие возможности используют diye. Ine şol ýaly halkymyň geroýlary waka. İksan jellatdyň diňip bilen sok. Biz wara Gurbanlyğa da serdara da hiç diýmeli. Biz özümüze diýmeli. Biz umuram yok. Biz iksany adamçykdan okýar. Biz intek halk diýen. Biz intek ýani öz hakyky bizi gan bilen goýup gidilen ata-babalaryň neslini, ata-babalaryň ýani gahrmançylygyny şonu ýadymyza, kellämize salmanam gorkýar. Şol ýaly gork gidipdir hemmemiz. Menem, sizem hemmemiz. Ine şonu biz boyun almaly. Ine şol boyun alan soň şonu hotdan başlap gitmeli. Başga ilaç ýok. Ine şonu diýjek bolýan. Şu 7-nji netije, şol çykyşyň ýesan netijesini berdim. Egerde başga netije çykarylmasaň olam ýagyn kommentariýada bize gyzykly. Benim diýjek bolýanlarym halka bagly. Edil ýertir, gowy ýaşak gitjek bolýanmy? Gelin ýertir onu Türkmenistana barýanda düzeliň şu. Gelin. Yok, bir ýylda ne diýäsmi? Aýdym. Murada ýerintek. Biz öz haklarymyzy gorap, soramany gorkýar. Köçede öz ýani behwitlerimizi goramany gorkýar. Derrew ylgap, wjatkar melej bäşmandyň wagt diýip özümüz itelýär bular. Özümüz investor. Korrupsiýanyň gurban bolyň serdaryň investorlary bizdir. Gurban serdar däldir. Bular bizim imsimligimiz bilen uğurlap öz siýasatyny arkadaly, haramdaly serdarly, haramdaly, alawaly, krokodilli, serdar, döwür, ýyl, asyr, bir santyklar. Şu santyklar diňläp gelip bilen basnylaryny eşitip. Şu günden başlap her adam pikir etsin, näme etmeli? Egerde aktivistler durmaly bolsa, aýdym biz duraly. Gelbereli. Her kim özüçe, öz komfortunu her bir döwletde ýaşasyn getsin, döwletem äpbere şu iksan jellada. Eýýem ýykdylar. Mundan soň Türkmenistan diýende hemmeler türme diýip durar. Mundan beter ýanky awraýa gaçar. Isleýärmi şonu? Edelim, problemi ýok. Bizde iýdili muzykant ýok, ýallakçylar. Iýdili bir sportsmen ýok. 3-nji ýararlyk boýun tilpeňe ýat ýanky atletikada. İyidili ýazyjy ýok içinde. İyidili siýasatçy ýok. İyidili bir moral taýdan adam galmady. Hemme zady ýykdylar. Diňe benzer kolonka edip pullaşap ýörler. Ol iň bir halkyň öňüne çykyp iýleri Türkmeni utandyrjak bolsaň o şammy pammalar çykýar. Bihepbeler. Olaram ýanky moral, ahlak taýdan adamlar görkezýär. Näil özüň atpakmaz.
Şoňa bardyk biz. Köçede guluň düýüne bek bolok şoňa. Ya türkmen galmadymy? Bir berse beýlik kaç gidýär. Näme ýanyna durup bolanokmy? Durup bolýar edem zok. Ay mene doýdum. Gelme gelme Türkmenistana bärde ýaşar ýaly. Çipekçirim gyýryp aýdýar. Gül ýalyna. Beýliklerim hakykatdan aýýaly gelme öýdoguna. Gelme. Bize näme çykşygyny bilemdik. Indi arzu boldy. Türkmenistandan çykyp kaçmak arzu boldy. Türme boldy. Farhady öz watanyna alyp gidýärler. Toý edip gitmeli oglan ine türme barýar. Ine şoň aldyk. Şu zatlary pikir edin adamlar. Menem şu zatlary düşündirýän. Men göni aýdaýyn. Men azad oglan. Özüm fiýlýän, garşydaşym fiýlýän, maşalam fiýlýän, hemmeler fiýlýän. Ýöne idiot. Maňa görkezme berip, maňa ýanky men durmuşum şu idiotga çalşak bolsa men bas sür diýenim. Kim boraýsyn? Azat biz dogulluk. Azat ýaşamaly, azat ölmeli. Biz azat dogulýas, azatlyksız ýaşaýar, garaşly iki tane idiota, olan başga idiotlar garaşly. Ve ölünne azat ölýär, azatlyk çykýar. Onu gün dogulup gün öleýäliň. Näme etjek ýaşap? Gulçulukda. Ağrıwamy? Kim ağrıwa? Han türkmenler? Han özüne türkmen diýenler? Oğuz Han bey han olur? Han olun ganlary? Han olun gahrymançylygy? Men size diýip aýdamok, menne de ýok şol. Biz täzeden galdyrmaly şonu. Bolny ho. İksan porsu milisiýany gorkup, iksany ilçhanyň işgärini gorkup, ýakasyndan tutmaly. Ondan düzeler barda. Düzçek bolsak. Gorkuşup ýatmaly, tapagy ýok. Şunu real ýagdaý. Pikir etmeň, sen Fransada ýetýärsiň. Men Türkiýe 7 gerek bakyp geldim. Apatsanýa hökmünde. Men birinji bardym. Ofisialna bardym şeýle. Ýöne men barymda menem özüm bizapas ýa seredýän, ýöne durakýalyk demok. Gaty akylly hereket etmeli bolýar. Men her gidemde duýajak jaňa diýerim. Erti ýerden gidip oturýarym. Men tutsalar sen günäkär. Sen agent. Men şöyle barýarmy? Her gün saat plançada saňa jaň edip ýagdaýymy aýdar. Ýagdaýymy aýtmadymmy? Ýa-ni bütün dünýä galdyrdy. Men zaşitam edýän. Gidýän, ýönep naprolom gidemok, akylly ýörýär. Ine men sizlere haýyş edýän. Akylly ýöräliň. Ine Farhadyň ýa-ni durmuşy öküzdi. Hemmeler bilen söýüşüp çykdy. Hemmeler nime aýtdy. Mümkin dogry edenler men bilemok. Ýöne zaşitasy ýokdy. Ol bir tane zaşitasy var, adwokatlyň nimelerini bolmady. Demek Türkiýede elinde hatym ýeterlikde. Başga bir zatlar göldäp tapmaly, başga bir zatlar oýlap tapmaly. Näme etmeli? Şoň üçin ertir üýşeliň, gurulşeliň, bir täze strategiýany tapalyň da şoňa ýapyşalyň. Biz guruşyň täze derejesine çykýar. Gurbanlyň täze bize täze derece berdi. Biz şoňa çykmaly. Biz ýa gaýdy bilemdik. Şonu aýtjak boldy. Serdar bagşla sözüňi berdim. Goşaklaryň bolsa goş, bolmasa efir ýapaýdyň. Ýok, sözüm beleňe murada gaty gowdatlar etdiň üstüne goşuljak zat ýok. Esasyna bärini jemgyýetleşmeli, toparlanışmaly, gruplaşmaly we resmiýeti güýçlendirmeli we bir resmiýetiň güýçlüligi adam sanynyň köplügi bilen has hem uly ägirt güýje öwrilýär rejime garşy ýyldaşlar. Debata toparyna agza bolan YouTube kanalında ýa-da web sitede Google'da lemesi vardır. Muradaga öňüm duýduramdyr size. Gelin agza bolan hakyky syýasy hereketimizi halkyň köpçüligi bilen indi şo taýda da resmi şekilde güýçlendireli. Gizlenip oturmagyň, gaçyp oturmagyň bir hajaty ýok. Hemme zat hakynda, her kim hemme zat hakynda bilýär. Dazy şo bir rar etjek arada bir da Türkmenistandan çykaýdan biri bilen gürleşdik gelin. Şu işçilerin başagay bolup, nan bilen başagay bolup çykyp bilýänçä kezdirli alady diýip bilmändir diýe-de. Şu wagt oturyp pikirlenip, o tirni şunu seret, muny seret, ýurdun içine seret, daşyna seret,
hakykatdan hem goýun ekenim, goýunlugym boýuna alýan diýe şonam adresini aýdyp oturjak däl Türkmenistanyň içinde bir awtoritet nerede ýaşan oglanlaryň, ýigitleriň biri. Men goýunlugym boýuna alýan hakyky goýun bolup ýaşaýan ekenim, dünýäden bir habar ekenik diýdi. Ezildeşler çekinmeler, gorkmalar, da kansa gidýäs. Farhady hem Muradaň aýtýalyk gidendir, giden däldir, ýa-da gidiljekdir. Ya da advokatyň diýenine görä her halükarda biz näme bilen aýyplanýar, muňa garşy görüljek çäre näme we daşar ýurtdan şoňa edip biljek goldaglaryň ählisini etmeli, adalaty da bir wagt etmeli ýurdun içinde. Sag bolun, minnetdar. Allaha emanetsyňiz. Sağ olun pikirleriniz için. Farhadyň işi guturanok. Farhady kellesini çapmadylar, bölük etmediler. Farhady elbetde gorkudy ýandyrlar. Ýöne Farhady diri, el ayagy işliýär, kellesi işliýär. Bizim kömegimiz dip bilýär. Biz häzir Türkiýanyň prosedurasyndan Türkmenistan prosedurasyna geçýär. Ya geçdik, ya geçip otyt, ya ertir geçýär. Ine. Bizimni boyun almaly. Biz Türkmenistan prosedurasyna geçmeli. 4-nji gün advokat haçan dokumentler alanlar biz ýuridik görkezler. Haçan akitdi, kim akitdi, näme esasy, hemme zatlary görkez. Häzirlikçe Türk hökümeti gizli advokatdan görkezen o. Egerde Türkmen Keskin Fond iýeren bolsa, advokat näme bar dokumentler almady? Almadan. O sistema girip bildi. Ýöne berde bir oyun var, hökümetden arasynda oyun. Advokatdan gizli ýalar. Näden bular utuşak? Bir kanun diýerler. Utulmaýar. Şoň üçin 4-nji material alınmada täzeden işler başlaýar. Farhat gitdi diýip, ýanky unutup Farhady nim etmeýär. Görüş gidip dur, başga stadiýa. Dowam etmeli. Bir habar ala berdi çykardy. Bir Farhadam çykarylýar. Ananyň bir hepdeden Türkmenistany baryp galýat diýsek, barýat galýat Farhadam çykarylýar. Gurbanly Serdaram ýerine basyp bilýär. Hemme zat bizim elimizde. Gurbanly bolan Farhadyň neme? Gurbanly bilen Serdaryň eline däldir, bizim elimizde. Görüşmeli. Durmaly. Kim olar? İksan kezzap. Kezzaplyk bilen gelip kezzaplyk ýoluna barýandyr. Ine şu ýaly. Şoň üçin Farhat boýunça 4-nji gün biz material aldymy, mümkin 5-nji gün, hiç bolsa 5-nji gün biz size habarlar ýetireriz. Nähil boldy? Näme boldy? Haýy dokumentyň esasyna. Biz şolar alar diýip, ýani umyt edýäs. 4-nji gün şu adwokata söz berdiler, biz bereriz diýip. Şunu ber bilýärdiler, beren oklar. Mümkin garaşandylar Farhat çykysyn ýurtdan, oňa berer. Bilemok. Biljek gal onu. Onu hiç kim bilmeýär näme. Kellelerini ýýýärler. Şoň üçin garaşaly 4-nji gün uzakda. Ýöne toşna Farhat gidýär. Bu nokot hiç kim saklap bilen ok. Näme esasyna biz bileriz. Inni prosedura Türkmenistanyň içinde. Türkmenistanyň içinde barma muňa ýak ýüregine bıçak sokmaýarlar. O prosedurasy bar. Suwda giderler neme? Prokuratura dernär. Prokuraturada bir topar düşündürüşler berer. Bir topar dasledwaniýa bolar. Onu bolan soň prokuratura suwda geçirer. Suwd günni bellerler. Dogan anlaşan ýa getirirler, ýa getirmez, advokat ýa berer, ýa bermezler belgisi ýok. Ýöne suwd bolar. Sebäp bular bütün dünýä görkezmeliler ýa-ni ertekün dokumentlary. Suwdda ýa-ni utan bolarlar. 15 gün garaşyp şunu ýa-ni ýene de 15 günler şunu reklamasiýa etmede onu tasdiklarlar. Ya 20 günler, ya 25 günler. Tasdiklanan soň bunu jenaýet hökmüne bir türmäge uradyrlar. Ine proseduralar. Gider. Türkmenistan ýöne alyp bir ýer dykyň diýip bilmez. Soň ýyzynyň barlygy gider. Bilýär. Gatow bilýär. Türkiýede de bilýär ýyzynyň barlygy gider. Türkiýe näme çypyr edýär? Bir topar versiýalar bar. Häzirki içerki ilişki ministri ine 26-syna işini ya 28-inde işini gutorýar. Ya deputat bolup işini goýup gitmeli. Şoňa çelli Padzanoviç pul gazanjakmy ya Padzanoviç bir zat etjekmi, kanun bojakmy onu etkidýär. Olan bir versiýa bolup bilýär. Türkiýanyň içinden aýtdylar. Her versiýa bar, diňe döwrüň görürsen. Ýöne ine meniň dasyýamy seyretsem, maňa gadagançylyk etdiler. Biz bir ýyldan soň
advokatlaryny işläp bir ýyldan soň bildik. Ya migrasiýada ýok rüşeňe. Yani poliste ýok rüşeňe. Men polis saklamady. Migrasiýa meni saklamady, rüşeňe ýok. Bir ýyldan soň bildik. Hat ýazyp Daşary işler ministrleri görkezmesi boýunça, şoň ministriň görkezmesi boýunça sistema atanlypdyr. Indi Daşary işler ministrini suwda berdik. Bu ýa-ni prosedura. Şu ýaly bu bürokratik oýnýar teňde. Sen ol Farhadyň dostlaryna derek özüň bolup gerek. Oturursun bürokratik işten prokata edýär. Onun için olar toplanın, olar nemeden, ine bizi ağladı. Mümkün onu ağlandırır. O ne emetsin görgülü. Ya kim onu polis bölümünün içine salsın? Advokat salan oklar. Ya kim onu tuzla? Ben git gördüm Dursultan'ın yatan yerine. 60-70 kilometre İstanbul'dan. Bardık aşağına varsan polisler kovuya. Din advokatı koyuyordular. Bizi koyuyormediler. Aşağıdan yine gördük kıyıranını. Gürleştik, rahat ettik. Onu da gürleştirmediler. Bolon ok deyip. Aeroporta departmanına oturdum. Şans oldu. Ya hiç kimde telefon yok. Mende telefon vardı, sim kart almadı. Önkörek gelen sim kart almadı. Tontiş cana dəydi. Haýyş etdim, gayrat etdi. Şu karta puldum. Puldumda onun internet geldi. İnternet gelen soň men gürläp başladım. Şu kamerada oturun bir 6 tane adam, 7 tane adam. Her kim menden gelip öz doğun gardaşyny jaňytdyr. Bolmasa jaňyt bolanok telefonuny alýarlar. Men skandal alıp başladım, men haklym geldi şöyle. Maňa üýtberdiler. Her 30 minutdan gelip soradylar. Hem zat gülýärlim hawa. Näme kemçiligiňiz bar diýip. Beýleklerde gapyny açanoklar. Demin bas başladım olary. Hakyňyz ýok diýip. Şu ýaly kanunlar dürli işleýär Türkiýede, bellisi ýok. Türkiýe bir näçe bunu Ýewropa Birleşigine tanyklar. Türkiýe maskara. Kanuny, ýani bozmakda maskara. Şoň üçin Ýewropa bunu sap bilen o. Hemme bir düzgünçükler gönü Ýewropa gelýär. Hemmeler Türkiýe alyp gider, şöyle bir düzgünçük edip Ýewropa ýene beýlik döwletleri ýerler. Şoň üçin Türkiýe kanunlar hormatyny çalşmaly. Ondan soň Ýewropa alýar. Ýewropa bizi erwet görýär, beýlik pokypdyrlar. Ýewropa näçe adam ýerse Ýewropa kedir edýär. Ýöne sen kanunlaryny düzeltmeseň, senin içinde öz ekonomikaňy deňeş ýa-ni sinhronizować etmeseň Ýewropa bilen, Ýewropaň kanunlaryna den kanunlary getirmeseň, sistemaň deňde näme seni bağlaşdyrjak? Şo ýaly. Hormatly vatandaşlar, onlar şunun bilen biz efir utorýar. Görüşmeli, Gurbanoğlu bilen Serdar Berdimuhammedow, İksan Atalol Kezzap, bizim vatanymyza ogurlan, Türkmenistany Niyazow öldürüp basyp alan, kezzapçylyk bilen alan, gan döküp alan adam, gan döküp gitmese giden ok. Biz indi şoňa düşdük. Täze strategiýa geçýär, başgaça görüşmeli. Öňkörüşýänmidi, indi işlän ok. Gurbanoğlu täze derece berdi, görüş derejesini. Biz onu almaly. Biz ondan ozup geçmeli. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen biz gepleşigimizi utorýar. Serdar, indi vatandaşlarymyza sag bol diýjek bolsaň, wagty geldi. Türkmenler ağzı birdir. Bizim ağzı birligimiz, bizim erkinligimiziň garantiýasydyr. Gelecekteki erkin vatanymyzyň. Awalňa ýyldaşlar. İnşallah vatandaşlar azatdygymyzdan alar, vatanymyzdan elimizi alar. Türkmenistanda her bir türkmen döwüşine açyk geler. Lewaply bol, daşygyl bol, balkanly bol, tapagy ýok. Öz watanyňda, öz watanyň öz öýüňde ýaly. İnşallah. Sag bolun.